Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Ýewropadaky türkmen diasporanyň ýeten sepetleri. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü myhmany Ýewropadaky türkmen diasporanyň görnükli wekili, Dünya Türkmenleriniň jemgyýetçilik öňdewarjylaryndan Ýusup Gor. Ýusup Gor aga, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Yusuf aga, Ýewropadaky türkmen diasporasy diýilende nähili emele geldi? Dünya türkmenlerine maglumat beräýsiňiz agam. Söz sizde. Türkmenler Avrupa'da geçen bir 30 ýylyň ýeten boljak da 30 ýyl çemeti maşallah bolup geldiler. Şu ýerde öňen türkmen gelip okatdyk ýa-da ýöne olar sallap oglanlar ýaşdylar. Bir 3-4 ýyl galýardylar, ýerlerine gaýtýardylar ýa 4-5 ýyldan köp bolmaýardylar. Ýöne begedek maşallah bolup geldiler ve şular şu yerde bir Türkmen cemiyetini emele getirdiler. Şimdi biz 30 ýyllaryndan şularni köpüti da oğlanlar okudy, öýlenli, oğlanlar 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 şeýdip diýjek bolýarym. Şimdi 3-nji neslen emele gelişdi. Yusuf ağa, sözüňizi bölýän bolan ýa aýtdyňyz, şol türkmenler köpçülik bolup gelip ýerleşdi maşgallasy bilen diýdiňiz-de. Şu Ýewropadaky esasan şol Germaniýadaky türkmen jemgyýetiniň esasy köpçüligi nerden gelen türkmenler? Esasy köpçüligi ülke Awganystandan gelipdir. Olar umumyň belli bir şäherde, Hamburg diýen şäherde. Olam deňiz ýakatynda dünýäde tanalýan şäherin biri. Ýöne olar az bolup öýleri bir kiçik toplum bolup şeýle galypdyrlar. Ýöne şuna tereketde bolup duran toplumyň içinde %80 şoň İrandan gelen türkmenler. Yusuf aga, Ýewropadaky türkmen diasporasy nähili sepkitlere ýetdiler. Şu günkü günne nähili ýagdaýda? Şular indi köpülenjem İranda da ýokary derejede okat gelen olarlar. Otan derde çaltırak örlerini şu yerden alıştırıp bile atnaşıp bile şeydik şu yerde integrasyon derecesine gelýänler. Türkmen nämetýär? Ýylla bir gele Gurban bayram tutýar. Ýylla mawsumuly günü belleýär. Ýylla öýdüçe täýil karşalýar. Şunu ýana örne wara ýylla içlerinden tut geýmegininden tut örne wara bir medeniýeti bar, örne wara sunugaty bar. Beýleklen eden tejribelerinden peýdalanyp telem herekete geçýän, telem öýdüňi türkmen görkezmek mecburiyetinde kalýanlar. Hudaýa şükür biz Berlin'de 2 tane Türkmen kulturu olacak görüldü bir var. Sonra mesela Köln'e varamızda Köln'de ýaňy bir näçenden bir Türkmen kulturu olacak vardı. Şol 20 ýyllygyny gutladı. Şwetsiýa varamızda indi köpüti Türkmenler Göteborg şäherinde ýaşaýarlar. Şo ýerdäki Türkmenler hem şuny kulturu olacaklary var. Şola da ýylda näçe gerek biratly etýärler. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehremanda olanlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Söhbetdeşigimizde bir goşgu bilen ara kesme berýäs. Goşguny ýazan Halipa Şahir Settar Söwgi, okayan Arazurdy Hoja. Garry urgan seniň ýaşyň uzalsyn, sen ülkäme görnük berýän gözelsiň. Menden ne bir saňa gazal düzelsin. Ömür geçip aýra saltar udygar, koy bizden bir nişan galsyn ýadyga. Garry gurgan hany öňkü owalan ak sakally ak ýürekli agalyň, çägelende göreş guran çağalyň, aýralyga salan bolsa da ýyllaň salam aýtdy. Sen ululdan ogullaň. Garry gurgan gaddim gelýän oguz men, 4 soyun içinde sarım maňyz men, toyly, däpli, suwly, dolu deňiz men. Nowruz gelse bizem bayram tutaýlym. Däli çölle akal atlar çapaýlym. Garry çölle akal atlar çapaýlym. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü myhmany Dünya Türkmenleriniň jemgyýetçilik öňdewarjylaryndan Ýusup Gor. Ýusup aga, şol kultur ojak diýen medeniýet jemgyýetleriniň ýa medeniýet öýü, medeniýet ojaklarynyň türkmenliň durmuşynda nähili roli bolýar? Şol Germaniýada ýaşaýan ýa beýleki Ýewropada ýaşaýan türkmen diaspora
getiren täsirine siz nähil baha berýäňiz? Türkmen ojaklary mesela hem meselelerle käriyeri aktivrat durýar. Mesela içinde Türkmen dil bilýän tapylýar, şu Türkmen diline mesela klas açmak, Türkmen dilini öwretmege mesela mümkinçilik şol ojak öwretýär. Oňa hemme maşgalalara habar berýär, maşgalalar şoň bilen habarly bolup oğlanlaryny iýerýärler. Helekine kämahal ýaşlar da gelip okuýar. Şu taýda özbaşyny klas oýar Türkmen dilinden. Falan ýerde olanlar Türkmen dilini okudyny okdy, bilemokdy, ýöne şuna hewetinde öwrenjekdi, öwrenýär. Bu klaslara gatnaşyp. Mesela şu bir etken işinin birisi. Öz dilinden öwrenişmek meselesinde. Mesela şu Berlin'de Türkmen kitapxanası bir kitapxana açtı. O İran'dan kim gitse gelse hamana şunyanak jurnal, gazet, kitap Türkmen'e derişte ota alıp kayda bolýar, ya özümiz haýyş etýär, gelmezse şonu getirtdirýär mesela. Şu atlar edip durmak bilen şu ýerde bolup geçen köp zatlaryň habarly bolýar. Ýeri-ýeri nähilli ýagdaýda nähilli meseleler malumy şu gazetin içinden, jurnalyň içinden, telewizionyň içinden almaly bolýar. Türlü işler alyp barýar. Häzir kiramanyň bilişine ýanak mümkinçilik köpelli. Mesela internete ýerýän, bütün dünýä bilen virtual dünýäde gatnaşykda bolup bilýän, Facebook sahypaň bolýar, website sahypaň bolýar, bloglar bolýar, käbir adam bolýar, şahyr, goşgaý ýa käbir adam edebiyatçy bolýar. Oňam arasynda şunyanak ýerle bir kede toý tutulýar. Käbir adamlaryň arasynda bir ýerden bir zady habar gelýär, mana atat aýrylypdyr, ene aýrylypdyr, ýa ýene bir zat ýakyn şunyanak erýärlerini ellenmerdir. Otaň şoňa sen Türkmen däwine görä özüň şahada wagt geçirmeli bolýanlar. Şular hem meselelerden şunyanak gatnaşmaly, bir-birinden habarly bolmaly, ýaş ýigitler, ýetkinjenler hem şunyanak bolup bir-birinden habarly bolup, çeýdip bile habarlaşyp bir Türkmen toplumy emele gelýär, şol beýlekler bilen ýarşa ýürmeli bolýar. Görýäsler, meselem ýani bir wagt diňe şunyanak Qurban bayram tutýan bolsa, diňe täzir gaşarýan bolsa, ýa bolmasa maksumly ýetirýän bolsa, soňky ýyllarda şol seminarym geçirip başladylar. Almy işlerem ýalyp barýarlar. Şol ýanak täzir kyrklaryan Türkmenler çağırıp şol bilen baraşyp ýürüýte seminar geçirýärler şonu. Seminarlar näme arada bolýar Ýusuf aga? Men hali odaga gitmäň, geçen 3-4 gün içinde şu Köln'de şeýle bir seminar geçirildi. 18-nji asyrda Türkmen taryhy. Mugan Köln'de geçirilen gurultay bilen Türkmenler diýen şulan meselesini taryh boýunça nähili bolup geçipdir, näme netijeler beripdir, şoň gurulmaz. Ýusuf aga, Ýewropadaky Türkmen jemgyýetleriniň, Türkmen medeniýet ojaklarynyň, jemgyýetçilik hereketleriniň, taallalarynyň dünýä türkmenleri üçin nähili peýdasy bir nusguluk görellili taraplary bar. Ýani bir kitap çap boldy Awropada Türkmenler tarapyndan. Şol kökümüz öz kökümüz diýär. Ýadyjy şu kitaba zahmet çekip işlän adam Doktor Yusuf Azmun şu Berlin'e gelip birine mihman boldy. Şu kitapdan biz şoňa gelmegini habarly bolup, derrew ýanky kultur ojaklarymyz, käbir aktivistlerimiz çalk haýyş et başladyr, şondan bir ýerin taýyny alyp geldi, şeýle taýyny kömekleşeýli öwrüni tapyn alaýdy. Ana şeýle ýazyjyny ollamaly bolýar. Ol adam bir sefer ömrüni oturup zahmet çekýär-de, şu kitap çawetýär hem çykdyjy bolýar. Şoň ýanak adamlaryň gollamasa, çeken zahmeti biderek bolýar. Öýde maşgalasynda kynçylyklar köselýär. Sebäbi kazanjy bolmaýan çok. Aktiv bolmak men pikirimçe birin olakon kazanan tecrübämi. Sebäbi şu toplum bir aktivisti gollamasa, ýazyjyny, şahyryny gollamasa, şol ruhdan düşýär. Sen görýän diňe öz maşgalaň bilen çäklenmeýär. Sen toplumyň baraşyp dilini ösmegine roluň bolmaly bolýar. Aktiv bolmaly bolýar. Çyldaky çoňa çemeleşmeli bolýar. Diýjek bolýarym dünýäniň köp ýerlerinde, Awganistan, İran, Pakistan, Özbekistan, Türkmen toplum bolup ýaşaýandyrlar. Şolaňdan hemmesi men pikirimçe şunyanak pikirletmese, her kim öz gündelik maşgalasy meseleleri bilen diýmelik ýaşaýak bolsa, köp bolup bir toplum bolup parasyny ötüp bilmeýär. Özüni görkezip bilmeýär. Men baň halakany şu başarjyňdan şu işlerin başaryp bilýärler. Ýaşaýyşynyň ötüşi şeýle diýip hiç kimden kesärdir diýip görkezip bilmeýär. Ýusuf aga, şu Ýewropadaky Türkmen diasporaň, onuň ýanky aýdyşyňa ýaly şol Germaniýadaky Türkmen medeniýet ojaklarynyň, jemgyýetleriniň dünýä türkmenleri bilen ara gatnaşygy, gyzyklanmasy nähili. Dünýä türkmenleri diýende belli bir ýurtlarda türkmenler bar. Mesela şu Eran'da Türkmenler, Awganistan'da Türkmenler, olar ýani doňarnaşyň bilen tanışlyk bolýar, ýa bir doýary bolýar, sen olar bilen gatnaşykda bolýar. Ýöne eger olar bir hereket edip dursa, mesela şu telewiziony bar bol, radiosu bar bol, adetler bar bol, ojagy bar bol. Niýde Türkmen ýaşaýan bolsa, şu meselede üns görmeli bolýar. Men şeýle düşünýän, özüne meňdeş, öz doňarnaşyň ihratlanan toplumlar bilen bir gatnaşykda bolmaly bolýar. Şonu bir unutmaly bolýar. Ýoksa çemkinler bolýar. Bir
gelecek nesillerinin ýewünde. Olanlar aslında beýlekden ýewünde kentinleri oluyor. Şu mahallan şoňa aktiv durmaly, çyllakay durmaly. Zamanan talaplarına wagtynda ýetişip durmaly, jogap berip durmaly. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.